Enesini diýe bir araba mindirdi-de alyp gitdi diýe. Bardy bir dag dere bir oýda kän möjek şagal bar ýerde enesini düşürdi-de ene sen otur şulada men gelerin häzir diýip bir gözleýiz ejiz enesi ony däni dag düzde goýup şulada it guşy ýör bir zat eder şundan bir rahat bolaýynla şeýdip öldürmeseň-ä öljek zady ýokdy diýip enesini goýup yzyna gaýtdy diýýär. Hudaý saklasyn nauzubilla. Emma ýolda ýene-de ökündi. Edi, eden işine narahat bolupdyr. Eý waý şo meni şeýdip ulaldan ene dämmege. Eý men näme diýip ony şeýdip it guşa däne taam nahar edip goýaýyn. Men muny beýtmäýin-de. Eý iki gün sabyr edeýin Hudaýyň ýazan zatdyr-da. Imtihandyrdy diýip, gaýta däni enesiniň ýanyna ýörtüp bardy diýýär. Enesiniň ýanyna ýörtüp baranda, enesi hyýal etdi, ýene bir adam gelýänmika diýip. Hyýal etdi, ýene bir erkek adam geçip barýanmyka diýip. Näme diýdi, eý dogan diýdi. Eý dogan bir läze dur diýdi. Bu lade heý bir it guşuň sesi kän diýdi. Heý bir şagallar ulaşýa diýdi. Intebih aleý la te'kuluhu zi'ab. Jan dogan diýdi, şeýle garşyn oglum geçip gitdi diýdi. Şondan habardar bol şagallar şony ýamasyn diýipdi. Subhanallah. Ýene bir erkek myka diýdi, öz ogly gelip dur ýanyna. Eý dogan diýdi, şeýläk oglum geçip gitdi diýdi. Habardar bol şagal ýamasyn şony diýdi. Oglum muny şagala şam edip goýjakdy. Emma enesi oglum şagala şam bolamasyn diýip gaýgy edip otyrdy.